Esenlikler yurttaşlar. Hoş geldiniz kardeşler. Şayda yine bir tema Türkmenistan'dan gelen sosyal medyada aylanıp duran nemeler var. Video yazgılar da bu yaşlı denanımız var. Yaşarak denan başkalarının öz meselelerini aydıktırlarda köpçülüğe çıkarttırlar yani. Demin şunu öz hakkımızı kullanıp gerek ola tankit ederiz, gerek ola düşüncemizi aydar. Bir denanımda meselesi birnikine ennatadan galma miras nemesinin davası var. Beýlekden anlam hani Niyaz Töweründen başlap hökümeti atlandyrylan gurulma vardır özüni hökümeti körkede. Şol islendik yerinde proýektyny we bäkinde proýektlaryny düşdi jaý bolsun beýlek bolsun milletin halkyň jaýlaryny ýykyp öz proýektyny dowam edýärler. Az olmasa deregine jaý berilen okya olaryň isleg soralan okdyň raýyňyz ýaňy proýekt geçecek nähil garýarsyňyz zatip garaz jemnal alanda hukuk bozulmagy diýär ýani kanunsuzlugyň nemesi da bir kılması bolup yurttaşlarymyz bilen paýlaşdyk. Kim söz almakçy? Olmasa men özüm dowam edeyim. Bolýar. Men özüm dowam edeyim. Şu taýda häzir bir nämeni diňläp geçeliň şonu. Bir 4 minutda aşağı ýokary. Здравствуйте, друзья, знакомые. Фанамяли vatandaşlar. Men Muradova Flora. 10-njy awgust 1953-nji ýylda dowulan. Men şu TikTok'a muhimmetine çıkıp oturup näme sebäpli? Men 3 ýyldan bäri küsünüp Paris bolup oturuyorum. Ýöne hiç kim bana hiç hileki kömek ýanlardy eden oktory diňe bir heňi şolaryň. Näme sebäbi? Men Bayramal şäherinde ýaşaýan 1-nji mikroraýon, bir altyn jaýynda ýaşaýan. Enem atam ýok boldy. 98-nji ýylda kakam ýok boldy, 10-njy ýylda men ejim ýok boldy. Onuň jüýlem ýok boldy. Men häzir hiç kimim ýok. Ýeki özüm men. Şo sebäpli men iň последний точка men şuňa çykyp oturuyorum. Oň bolyn enem atam ýok bolandan soň 2014-nji ýylda men maşyna alýan. Maşyna alýanda bir adamyň adyna 2 maşyn bolanok diýenden soň men jigimiň adyna geçiren Muradov Raşydyň adyna geçiren 1958-nji ýyl dowulan. Oň adyna geçirip goýýan. Soğuk at edemok menim. Ondan soň men özüme hiç hileki anam bolman sebäpli ýani своё здоровье не надеялась как-то. Поэтому квартиры, которые по очередности мама получила в 1972 году, потом отец приватизировал, он как участник войны он был. Поэтому эта квартира считается собственностью. После смерти отца эта квартира перешла на мирас orkeşti men ejim adına. Ejim 13-nji ýylda ýoğulundan soň miras men alýan. Men jigim o taýda hiç tapmaga gerekkenlik şu atkaz edenden soň miras men adyma düşýär, Muradova Flora'nın adyna düşýär. Şo sebäpli indi 16-njy ýylda 2016-njy ýylda men jigime şonu sowgat etken men öz не надеялся я на свое здоровье, поэтому мне пришлось ему сделать дарственное. Через нотариус все было оформлено. После этого в 2003 году у меня братишка развелся со своей женой. После этого никаких общений у нас не было. Никаких общений не было. Дети никогда, они даже «здрасте» своему отцу не говорили. Вот.
2022 году скоропостижно умирает мой братишка Muradov Rashid. Qoğumyağdaylaňyz otyrsaňyz zaman bir kun bäri gaýnaşly habar eşdik, öýlenimiz ýykylýarmyşyn diýip bolyn. Sroçna eýesinden ipoteka jaý satýanyňyz bar bolsa, ýa realtor tanışyňyz bar bolsa, amatly jaý sroçna ýagdaýda рассматриваем. Kim bilýän bolsa, ýa özü ipoteka satyp nemetjeňiz bar bolsa, пожалуйста, видеоны репост edin, like basın, чтобы erkim görür ýalak. 3 komnat, 2 komnat gerek bize. Gayrat edelim-de bir-birimize kömek edelim. Men temde däl şu wagt aňaryň ýagdaýyny bilemok, tanışym ýok. Şoň üçin maňa sroçna gerek. Gayrat edin. Şöyle görüşüňiz ýaly ine. İkizden anyňam nemesi meselesi. Yüzde diller bilen aýdyşlar ýaly ine belli bir ýaşdyn anyň nemesi. Inde durup geçsen meselesiniň üstünde. Özleri başga ýerde işläp görler. Sen men ýoklardan habar gelýär, bir jaýyňyz ýykyljakdyr. Näde wadylýandyr? Göçüň diýilýändir, goşuňyzy çykaryň diýilýändir, başga nemesi ýok da. Ýa-da daý berilýär zat diýip botlara ýazýan bolmagy mümkin, kommentlerine ýazdyrlar ýa-da müňde bir ýa bileme 10 müňde biriniň deregine jaý berilen bolmagy mümkin. Şolaryň üstünden ine meňe ýaňy açyk geçmeýäli. Belki ol şu öýüň ýaşaýjylary göçmek isläno ýaşap görünýär. Ýa-da bir düýp hojalyk bolup oturandyr, ýani nemeli öz mellekerlice zatlyca howlu bolup oturandyr, şoň üçin proýektini düşürýärler. Başda bir onuň ýaly gaty ýazypdyr, nasap edilip gelýär-de edinetdilik. Meselem içinde isläniň ýerini ammalarlar, elinden yani yaşa oturan topraklarını jaýnam ýykarlar, derene işat bermediler hem dawa edibersen içerik yani türme basmaktan hem gaýdyp gelen oklar. Şo taýda hukuk bozulma bar. Hukuk bozulma bar bolsa diýmek kanun işläno. Indi ýanky ýaşlanan jaýlar ýykyljak üçin başga gaý bolup nemesine jaýlar ýykylypdy, başga ýerden ipoteka jaý aljak bolýar. Ýani bölüp berjek nemesine. Jaýyň nemesini, maliýe erişden ýani hakkyny, pulwarynyşyny. Şo taýda ýam halka öwredilipdir da jaýyň ýymyrlýa, sen göçmeli, öz başyňa özüň, öz çäreň özüň seretmeli, öz göwüň özüň ketmeli. Bulun başa olup sosyal medya yüzlenýän ýerde şuňaly kimde garaşygyna diýip aýdýandaýym. Yani jaý satma mümkinçiligi bar diýip bir habarlaşyň diýip. Aslında ene ýaňam aýtdym. Bolýa jaýlary köne bolsa etaj bolar, ýani nime bolar. Şol köçäň bolda jaýlar haly ýyllar geçilen bolsa, bir wagtky döwlet ýatyryna zadyň salyp beren jaýlar bolsa, oňa wagty geçen bolsa ýa betonda bir gowşaklykda fundamentinde bir ýa bir biziň ýurtda yer sandrap duýana halka ýetirilen ok, yer titreme boldy. Şonuň netijesinde fundamentinde bozukluk geldimi ýa aşagyna suw geldimi, bir giden nemesi bolýar da şo jaý ýykmana. Ýöne ýoluň üstünde jaýlaryň üstünden ýol geçdi ýa proýekt düşdi ýa bir marginalyň ýa bir monopoliýany saklap oturanyň bilemok sowdany okady bolmaly zat diýip halkyň beýdip jaýlaryny elinden almaly diýen neme ýok da. Hukukyny bozmaly, ýani kanun içinde böyle zat ýok da konstitusiýada. Yani
Bizim Türkmenistan'da konstitusiyada özler için yazılan için yani yurttaş için de yani bağımsız konstitusiyası var, sonra göre kanunlar var, sonra göre de hukuk yerli yurttaşların hukuku nahil diýen hukukuna seredilýär diýen yani hukuku bozulan okdiýen nemeni berýärler da. Ondan bu hereketler bilen yankı Lenanyň aýtmagyna görä ol diňe bir görnüşi bundan oň näçe ila bolup gelýär da. Bu taýda bir giden eýam jenaýat işi nime görnüp durda. Belli bir adamlaryň ya belli bir proýektiň demesi üçin bir giden halkyň yerinden ýurdundan etmek. Rahat kardeş ben bu ide hakda näme aýtmak etdiňim. Buyur aýdy bilersiň. Vatandaşlar Aýdy. Sesin gelen o. ya yıkılıyor diye hayal olmaz. Ya yıkılmasının ilk tedavi ne yani? Tedavi 10 yıl 10 yaş 20 yıl oturan oğullar var da. Komşu oğlum dostlarla bir oturan. Öz arandaki ağzı cemleşini tübünge tecek tübünge çayacak adamlar oluyor o vağında doğrumda. Orada bir kızım var işte. Soruyu ağzıyla bozmak yatağısı maksat. Yani sen yıkamıyorsan başka bir göç gideceksin. Başka bir göç gideceksin. Senin anarda tanıyanın yok, bilsin yok, teyzen, tanışmalı teyzen, kırasmalı. Sonuçun o vakit geçecek. Şimdi oturan amacı. Zayıflan amacı sol ağzıyla yok etmek. Yani burada halk ayaklanaysa, halk bir başka korkuyorsa hem mi ayaklanacak köşeler oğullar var da her yerde. Ağzıyla oturanlar. Sonra yok etmek için maksat yeterli. O zaman zayıflık bu da yerin yok da. Yerin yok. Yerden gider, öyden gider. Tenki alır, yani. Hani buldozer gelince tenki de. Yungana tapara ayda da. Yeriniz, zayınız buldozer gelince tenki der. Gelinden tenki derler diye de. Doğru. Ama hiç kim yeri yok. Hükümetin yeri, hükümette de yeri olmalı. Aslında özel olmalı, huzur olmalı. Şahsi. Ne kadar böyle yani yol geçecek. Yol ama uğurluk geçtin yol. Öyle uğurluk geçip yok mu? Böyle ya. Hatta şurada yolun ortasında üy var, cay var, ulukan. O var. Yol uğurluk geçecek. Sonra nasıl hususi özel yeri olsa, özel yerin olsa sonra ya den öyle. Geçirden noktada. Geçir yolunu anlardan geçirdi ya. Olmadan bu muhasebe pul töleýän şoňa. 10 metre, 20 metre ýollar bolan, soňşun muhasebe pul berýän. Itle boýunça. Ol adamy sen kanatlandyrmaly. Hükümetden agaty ýok, hükümetden kanun ýok diýär. Kanun işleýän ýok, kanun ahdy ýok. Ahdy ýoksa da diýşedin. Kardeşler. Ondan yıkılacak olan ne hepsini yıkılacak böyle kalacak. Onu bilmeli, sebepleri vardır. Her yerde, hem yurtta da zaten yıkılıyor. Öyle ne hepsini yıkılıyor. Zaten köp vakit geçen, könülün yetiştiremeye karşı durup bilmeye, karşı durup bilmeye yıkılmalı. Sonra sebep bulmalı. O yol işte yıkmalılar yolu. Yani Aşkabat'ta köp zaten şeyler var. Niye durunları yıkılıp geliyor. O olur. Çok çaylar. Yani yıkkaderin yol kek ya. Ünlerine. Rovani tekiliye yok. O zaman yerine yol kek ya. Bunlar olur mu? Hem halkı ağaç düşürmek, garip düşürmek, halkın arasındaki ağzıylığı, birliği yok etmek, birliği beraberliği yok etmek halkın içindeki.
Cay yıkmak demek halkın ziyanını da onun yıkımında da bugün gelip ettiği bir aydan yıkacak demeye ona cay vermeli. Olup da üstüne diyen de sen çıkıbileyemiz hoş olup. Başka yerden cay verebileyen mi? Saatleri görüyoruz çıkarlayara. Hem bir ortadan bazı yıkılayan caylar yani sonra güç heymene, yeri bile heymene cay veriyorlar sana. Yığacak şekilde. Ne bileyim ne köşede ağlanmadan 40 yılına oturan cay yıkıldı. Köşe. Ne kime diyen o? Buraya taşlı. Udun bağlı bakça narlı bağı var. Buna sokumu iki sokudan oturup. Ulu kan yerde. Bütün solu olan köşeyi tekiyle bangardan itaştan cay verdiler. Çünkü Türkçe yok. Yani bağ vakti yok. İçinde hiç bağ vakti yok, yeri yok. Maksat halkın arasındaki birliği, ayrılığı yok etmek. Bizim bilen adamlarını yok etmek, her dağ etmek, halkı garip düşürmek. Öyle diyelim o kadar şartlar oluyor. Çünkü halk sizin çıkarmalı. Halk ayıp durmalı. Halk ayıp durmalı. İlerinin üstünü traktör yaptığında sonunda çada oturduğumuz başka çıkarları yok. İnsanlık derecede mi? Halkın milletin yok edilmeyen insanlık derecede. Benden bu kadar vatandaşlar. Sen yetin. Şimdi ne kanun yok, yurt bizimki değil deyip ayıp geçer daha Rusya'nın emresinde. Olasında yatta bir sömürgesinde. Yakındaki emesler etsek bol geçen bakkan. Merdan Hümetov'un oğlun gidişi de. Rahmetli hani suud edilmesi, çoğaltları halkayı nemetmen gizlep görüşleri de halka. Arslan kardeş dedim. Evet, sağ olun. Meydana çağıranız için esenlikler, ildeşler. Mene indi düşüncemi aytsam ildeşlerimize. İlki bilene yankı gelinece var kim Murad ve Flora dedimi yankı ildeşimiz. Şunun yankı düşen halı bir yurdumuzun ne derece ahlaksızlığa düşürülenliğinin bir görüp bol oturanda ilki bilen kanı bir yankı atasının ayal doğanı bolsa da şunun elinden kanırıp öyünü alacak. O hem ayda oturda men başka yerim yok zat deyip garaz berde gatulu bir ahlaksızlığa getirilip işte biz cemiyet olup oyuna getirildik. Ondan sonra 3 yıldan beri şu dava çözülmeyerdi de. Yani kardeşler yetişiniz yağlı hakikaten şu 3 yılın içinde bir çözülmeyecek bir mesele değildi bu mesele. Ne için 3 yılda devam ediyor bu? İlki bilene konstitüsyon yok. Türkmenistan'da işlemeyer. Kanunlar hiçbirisi halkın peydasına değildir. İşlemeyer. Şunun esasında yok olmasa ne için 3 yılda uzağa çeksin. Şu kanun işlemeyenin sebebinde bir. İkinci dönem bir şu cay meselesinde sanakılca adamlar zat değildir. Bütün Türkmenistan'ın hem yerinde cay meselesinde ulu davalar var. Garındaşlar, doğanlar öz aralarında. Katı giyin yaratıldı bu. Bunu da indi şu cay meselesi kontrolünü problema edip bizim cemiyetimizi güymemek için bir şu zatları yitileştirip duradılar da nemşetmeli, halk güymemeli, yani siyasetten uzak olmalı. Mesela bana kebir ildeşlerimize aydıysa
gelin yurdu düzeltelim diysen, ay menin öz derdim özüme yetik dedi seredin. Hiçbirimiz biz yankı devlet sistemasını kurmadık. Siyasata koşulmayanımız için bize ne şu problemlarda yaşadı oturlar. Bu olmasa Türkmen milleti, Türkmen halkı bir üye diyen zade yankı meselesi bolmalı değil o meseleler. Sebep biz nece şunyalı bir düşük problemalar bilen saklap bilseler meselelerde de şonca da bizi sömürmeye ansat bunların. Şonun üçündür. Bular oyundur illeşler. Bilerek bu zatların altyapısını yap koyup şeyle bizi şu yerlerde saklıyorlar da esasen hem şu öy meselesi 2000'ci yıllarda bize indi biraz çağattık da yaştık. Has giyin gerimde bolup başladı. Bizden ulu gatlaklar, ulu nesiller cay meselesinde kösen ettiler. O vaxtlar cayını arendaya, kreyine vermek, on yıl zatlar hem kendi düşünmütti de bizim halkımız. Gatıken kösen ettiler. Şu yerlere bir iyice geçenleri bir yatlasanız şu zatlar ortaya çıkıp durandır. Ondan son yani Niyazov öldürülenden son Ferdi Muhammedovlar geldi. Tam anlık neçenci yılı yadımda yok. 2008 mi, 2009'da mı, 10'da mı bilmedim. Mellek yerler paylanıp başladı. Şimdi şu mellek paylanmalarının neticesinde de ne vardı? Yankı Ferdi Muhammedov'u kovu görkezmek oyunları şu an ya taktikler de bunlar. Önemken ayrılıp geçildi bu zatlar elbette. Ondan sonra şu Ferdi Muhammedov'un yankı şu rejime kim olsa olsun yakın adamlar şuların bir biznes etmesi için bir yankı mellekler paylanıldı da halka. Yani yurttaşına bir yol açıp duruptular. Gidip işler yankı şuların nimesi. Pul geler çeşme açıldı da gepin kıskası. Hazırlıkça şuna deyin. Yine goğda diye atlattın da aslan kardeşler. Dedim. Çok enan maskala Floria'dım kadı oladı. Böyle etrafında yani Bayramal şehrinde vilayetinde adalet kazanıp bilmem son doğru söyledim diye sonra yukarı kadiyete yazıptır. Yukarı kadiyetten çözün deyip mar vilayetin uğratyalar mal vilayetinden Bayramal şehrin uğratyalar. Şimdi şu tadime şöyle düşünüyorum da ne için şu sisteme işleyetin bir vatandaşın senin öz yerli kadiyetinde adalet kazanıp bilmedik olsa on apellasya da yani apellasya etmene mümkünçülüğü var da hukuku var. Yukarı suda tavsiye neme, yukarı kadiyette tavsiye. Şu tayda aslında hukuku işleyen devletlerde kanunun gücünün varlığı yerinde yani işleyen yukarı kadiyete baranda şu tayda mesele çözülmeli. Elbette o zenanın peydasına da çözülüpler, çözülmeyenler yani şu tayda çözülmeli. Şu tayda neyem karar gelmeli. Bunlar ne için de aşağıya vere şöyle men şöyle düşünden ştada hasiyet var. Sizler rayet siz nahil diýen adalet sizin adaletiniz dikelmeli del diýen manada şöyle neme berýärler diýjek bolanda. Düşünje halka. Bäri gelip oturmaň aşağıda gelip oturmaň sizin hakkınız goruljak geldir, hukumy dikeljek geldir, kanuny işleýän däldir diýen ýaly bir nemen berýärler da düşünjeni halka. Ýogam Türkmenistanyň ene TikTok'da da nemeler aýdyp geçer. Men lawyer diýär, men jurist diýär. Türkmenistanda öyle kanun var, böyle kanun, bu kodeks var, böyle kodeks var diýip görüňe diýerler bolýar. Konstitusiýaň özü ýurtdaşynda taky görnüş üçin ýazylan bolsa, neden aşağıda konstitusiýa işte kanun ýöresin, kanundan çıkan kodeksler neden ýöresin?
Ben şöyle düşünüyorum, halka ne yurt dışına çıkmaka 2019'dan öň başta şondan öňürak halklar adalat kazanylman ýokary diýip näme aşwada ýazýarlar ýokary gadeta. Ýotaýdan soň çyllaryň meselesi çözülüp başlady. Gördüler, baktılar, millet adalatyň peşinde her kim özünikiň galanjak hakyny sorajak. Soň şonu ýanky sistemä öwrdiler. Maraýy berýärler, mardan mesele ýöletene ýa bayramalar uğratýarlar. O taýda da diýerler, işiniň ýalyýady. Bar niraýatdan gitdi ýa. Onuň ol täzeden ýene kime dadyň getirsen getir diýär, onuň ýene de ýokary hazrete ýazsa, ýene de aýlanyp şu sistem aşağı gelýär. Soň bäde adamyň nemesini döwýärler, ruhuny döwýärler da. Men şöyle düşünüyorum. Oğuz kardeşim, söz sizden. Salam ildeşler, kardeşler. Bu mesele düğümden seyredelim ona, düğüpten. Bu mesele de değil, bunun yöne esası, bu Göktepe galasından gaýtýar. Şu ata-babalarymyzyň elinden alınan topraklary, Ors imperiýasy gelip. Şu sistema, şu orta rejimine hyzmat edip, da şoňa hyzmat edip gelip oturýarlar da. Onu sen öýüň bolsun, melleň bolsun, nämeň bolsun elinden alarlaram, ýykarlaram. Şu çüýrük sistema ýykylmadan biz hiç adam bir azatlyga çykyp bilemizok. Senin öýüňem bolsa, aýdýar tapara aýtda, buldozer geläňçe senkidir diýdi. Hakyky şol, bir giden Aşgabatda näçe tane öýler ýykyldy. Aşgabatdan birisi bilen işleşýär aýdýar. O ýerde. Niyaz tögürdü. Diýär, döýdüp diýär, halkyň öýüni ýykyp berenden diýär, bir giden Aşgabatyň o tarapynda diýär, dağ tarapda boş yer bar diýär. Gitsin o tarapdan saltyrlar diýär. Diýär, milleti ne edip bular diýär. Şol agdy birligi hemme zady şo ýerden bölüp halky pytratmak üçin da ana ayağa galsa da bir-birini tanamayan adamlar da ýöň bolsa birok bolup ýaşap beren soň bular çağlykdan bile galan soň hemmesi bir-birini tanap beren soň bir-biriniň öýüne soň şokar edip beren halk indi bolsa ahlaklaşdyrdylar. Halk bir-birinden bizar etdiler da bara. Dogon-dogondan bizar etdiler. Bayramaly kadynyň aýdyp oturan, aýalyň aýdyp oturan söz näseret. Şoň de çağalary elinden aljak bolýarlar. Şu jaýy. Bu buların işine gelýär. Bu hökümetiň bunu çözüben bilmediler, ýöne bular şoňa begenýär. Şolar ýaly mesele näçe köp çykdygyça şolar şoňa uttuk diýär, bizinki diýär. Biz gagan ýastydyk da şolar. Şolar ýaly meseleler köp bolsun bir-birini ýitiller diýär. Bize eli degmesin şolaryň diýär. Tawul şeýerde duraýyn men. Toňa ýene daýdar. Aziz kardeş, ilkinciden elini aldırdyňmy? Görüp ýetişmändirmi? Sen mikrofon açyldy ýöne näme gelenok, ses gelenok. Yok, intern gelenok ses. Aziz kardeş, sesini düzeltýän çaparagat kardeşim sizden. Hawa. Merdan kardeş. Bir bayramanla kayalı olmadı vardı aydığında olur yanlışıptır. Yani maşini doğunun adını geçirmeliler. Bir adındaki maşini. Ondan zayem ödeme, tağılımı, anam olmanı geçirdim diye de. Bu tadı yanlışıptır. Yani bana maslahat verip böyle şunu adını geçirenine arada advokat iş edip advokatı yututtun. Şolum advokatı maslahat verirdi. Ürünü
sözleşmekde ölünümden soň jigimin adyna geçmeli jaý diýip ýazyp bilse hat öz için gowurdy. Maşynam şeýle bolardy. Ondan bir hiçim yok, men ýekeje ödüm diýdi. Üýme menden aljak gule al çykmanadylar diýdi. Ne bu taýda onu üýü yok, ýalňyşda diýip köçäsiň bolany onu adam ol. Ol haýwan näl? Ýa uladyn ýa-pert del. Onu uňa yok. Ni ýalňyşda diýip bolanok denemen ne edip bolýa? Ol öýüň kimiň jaý? Aslynda kimiň jaý? Miras düşermi? Hawa miras şol. Atadan galma miras. Şonu ölünçe şol öýdü ýaşaýar edip bolýar. Aýal doğanymyz 70 nesipdir. Hoşunu ölünçe şu taýda galmaly ýaşaýar edip bolýar. O pensiýadan ni pensiýa malana onu aýtmady belden. Pensiýalar diýeli. Taýda ýaşatan o pensiýadan zaten bize kumany ol. Näme ömür galandyr jaňarda ýene bir ýaşada köp bolsa 10 ýyl ýaşarda. Türkmenistanyň 40 ýaş 50 ýaşly ölüp ýatyr. Günüň ölüm habar elýär. Owalardan. Olamyzda ýaşamaz. Ýöne hökümet köçä çykaryp dygmaly zat ýok. Onuň üçin miras düşer. Ola miras düşer kim? Ýöne şoň ölünçe şu aýala şu taýda galmaga ruhsat berilmeli. Bu taýda ynsaplılık adamyň bir ine satasyny hormat eder. Buny şonu etmeseler de bu döwletiň hasam ahlaksızlandyrylanda bolýar. Şonu edip bilmese de gata ahlaksız bolýar. Mümkin näl. Adamdan bu hökümetiň nesudundan ne farklaryndan gugluğa garaşmalar. Şol adama şo ýaşy edip bilmeseler bunun soňundan okut bundan soň o taýda kanuny işlemeýe, haýşyň mesmeýe, sözüň mesmeýe Türkmenistany onu şükür tekrar bolýar. Şol aýalyň şo sözüni dogry edip bilmeseler o sözümez ýok. Öňüm ýok kanun, häzirim ýok. Ýene tut doýlaşar. Ol watanaşar, tawal men aýtjak şu. Inde şu ýolsuzlyk diýilýär, ýolsuzlyk hukuk milletin halkyň hukugyny seretmezlik, kanunyň işlemesizligi ýa-ni aýdyp geçişiň ýaly meselen kökünden çözmeseň kökünden nädip çözmeli? Ýurt türkmeniň öz eline geçmeli. Ruslara hizmet etmeli. Aklı bilme, yetek yani teknokrat aydın adamlar, ahlaklı adamlar yurt başına gelmeli. Halk behbitli, siyasi reforma, iqtisadi reforma, hukuk reforması, harbi nemesi reforması, bilim reforması, halkın behbitinde işler ýaly düzmeli da şonu. Şöyle düşünýän. Ýankyýaly ýolsuzluklar ýa bir işin ýalňyş etmekleri halkyň behbitine ziýan işläp duran kararlar alınmanyň şoň öňüni alar diýip düşünýär. Bu edekden düzelen olsa. Indi sesim gelýärmi? Aha, gelip durundy. Sağ olun. Şimdi yankı aydıp geçildi de kardeşlerim aydıp geçti. Halkı bölüp birbirinin arasında soğukluk salyalar deyip şunun örnek şuna bir misal vermek isteyen de mesela geçen çıkışlarda ben yadınızda olsa aydıp geçendir kabir ovalar var. Ovalarda uruş kıykılık ya da neme olanmaktı. Melişelerim girip bilmeye deyip aydık geçiptim de önkü çıkışlarımızda. Şimdi neme vardır. Çölün içinden mellek paylanyandır. Onu da her yerde vardır, her velayette. Onu hemen halkın hemmesi denyalı bilendir. Ben şunda misal getirmek istedim. Yani çölün içinden yer paylamak bir taraftan şu halkın arasını bölmek için
edilýän bir neme mükadiýän, iş mükadip hesaplayan. Däl bolsa aýtsynlar. Däl bolsa sebäbini düşündirsinler. Buram şu neme öýü ýykylýan öýüň o gelinin aýdyp geçen nemesini bir misal getirmek istedim. Başka yurtlarda nähilek misal üçin Türkiýe döwletinde yer titreme karşı bolup bilmeýän ýa-da wagty geçen jaýlar ýykylan wagty nähilek ýollar alınıp bardy diýe. Birinji bilen jaý ýykyp täzeden gurulýar. Onun içinden de öý sahibinin özü oturan olsa, öýüň eýesi oturan olsa, ona tamam neme berilýär, pul berilýär, tölek hökümet tarapyndan belli pul berilýär. Ya da diňe öý sahibi däl, kirada diýelim de, arenda alıp oturan bir var bolsa da, şu oturan adama neme tölenýär. Ziyanını ödemek Türkmençesi, nemesi zat diýilýär, depozita diýilýär. Döwlet tarapyndan tölek tölenýär. Şol adam de öz islew bilen çykan nemäniň jaý ýykyp täzeden gurmaly, daşarda galyp bilmeýär. Başga bir ýerden arenda jaý tutmasy üçin, kira jaý tutmasy üçin pul berýärler. Öý goşlaryna daşamak üçin. Gidip de başka bir kira tutsan öňünden sözleşmeleri var. Öňünden pul töleýän strahowkalary var. Şolaryň hemmesini döwlet garşylaýar. Yani yerli hökümetler diýen, döwletem diýsem ýalňyş bolar. Yerli hökümetler var bäerde, belediýeler. Şolar garşylaýar şo zatlary. Şu öýe näme giren depreme ýykylyp täzeden gurulmaly dönüşüm diýilýär. Dönüşüme giren ildeşler, vatandaşları ziyan çekmezýärler. Bu yerde yine bir gezek yani hem gepleşiklerimizde de üns veren bolsaňyz kanun ýoklugyny näçe bir gezek suud edýär. Şu meseleler kanun bolanda bir ulakan bir mesele däl yani kiçicik mesele şöyle gündeme çıkarılacak bir mesele däl aslında. Kanunun düzgün tertibi bolanda çağaňdan, özüňden çağaňa nädip geçmeli, sen ölen soň kime ýere getmeli, kime ýere gedip bilmeýär. Ýalak bir sürü kanunlar, düzgünler, tertipleri var da jaý nemetmäniň eýesi bolmalynyň ýa-da emlak eýesi bolmalynyň. Ýene bir gezek suud etdi ýani Türkmenistanda kanunyň ýoklugyny. Şunu aýdan diýdim äzirlikçe sag bolun. Öyle. Kardeşi elin aldırdın mı? Elim alırdım. Ve yankı ayarlarımız var ha. Bayram Allah'ı. Bunun düşünün hani her yerde de her yurtta da var. Yani o tarzda advokat işe, bırak advokat işe gelirdi. Advokat sebebi bir yerde illeterli yurtta olma mümkün advokatlar şun olarak gelirdi. İşleyenleri. Şol bir yerde ola jigiteken tanamayanlarına yani yediyatları da şun olarak galyp bilýär. Her ýerde ýeke ýaşap beren garrylar bar da. Türkiýede de var hem ýurtdan soň şol sözleşme oýa men ölüýänçem seredýän ölümden soň mirasym saňa galýar diýip bir hat oýlýar da razylyk haty. Şol edilmeli, şol edilmändir de. Aýlarymyň bir ýalňyşy şol. Men onu ýalňyş diýdim, köpüren kýalyk üstüne işlemeli. Tülçüler, aklowçular, ama advokat işlemek oýsa insanperwerlik, ahlakly bir advokat üstüne dile edelim. Başka açık sözüm yok. Sağ olun vatandaşlar. İnsanlar için. O halkın bilimsiz saklanmanyň bir netijeleri diýilýär, ýörüýt edilýär. Olam bir näme, ulu strategiýanyň bir taktikasynyň bir görnüşi da. Arslan kardeş, bu elin aldırdın. Hova, seyredin yankı acizsizleşimiz kaydanda.
doğru aýdyp geçti. Emma men eşitdim neme diýip ýanky guruluş edýän firma kireýiniň pulunu berip ýanky adamyň ýaşajak yeriniň de şonuň ýaly sözleşme baglaşadylar. Mesela 1 ýyldan jaýyny salyp berjek, 1 ýylyny, 2 ýyldan 2 ýyllygyny töledi. Guruluşa giden firma töledi onu. Emma şu taýda has bir kızykly ýeri var. Ne derece doğru dile getirip bilmedim. Yani bu taýda firmalar şu işe eder, doğru mu? Türkmenistan'da olsa yani arkada grup berdi, prezident etdi diýerler. Mesela jaýlar saldy, zat etdi diýerler. Gönüş onun adyna ýazýarlar da. Döwlet edip berdi diýip inser edin. Eğer döwlet edip berýän olsa jaýlar guruluşy, döwletiň özü diýmek halky öýsiz goý oturan diýmek bolady. Oturup düşünüp görseňiz. Diýmek jenaýaty bular gön özleri boýuna alyp oturanlygy bolady bu bir. Ondan soň diýjek otan yerim ýanky ulu aýal ildeşimiziň hakynda bir zatlar aýdasym geldi pikirimi. Aslında bunu köp benzetmeler, zatlar dile getirilip geçti. Indi 1972 ýylda atam dedi şu jaýy aldı dedi seredin. Şu döwürlerde ýanky aýal atasy aýalyň şäheriň içinden bilmedim niresi o alınan jaýda şu döwürler jaý almak 72 ýylda gaty bir ulu bir zatdy da. Eşdenlerimizden zatlarını deňeşdirip görsek esasen Türkmen olup şäheriň içinden ya bir yerlerden şoň ýaly bir yerlerden jaý almak gaty ulu bir nemetdi bu zatlar edip yani edip bilmitdiler de hemme Türkmen. O döwürler hasda bir pasportu ýaňy berilip başlayan döwürleri de Türkmen halkynyň. Indi şöyle taýda ýanky aýalyň geplişinden sözünü goýup ýerine goýup aýdyşyndan seretseň bir Orus mektebi gutaran bir birilerine okşudu o ildeşimiz. Sözleri gramatın zatlı da. Şu taýda esası ünsüňizi çekmek isleýänerim. Şorun atası döwründe işleýändir. Ýanky SSR rejimine hyzmat edip, zat edip şondan bir neme peýdalanandyr diýjek bolamanda. Häzirki aýtjak otan zatyma köpüňiz düşünendirňizem belkim. Yani häzirem şu rejimi gorap, şu rejimden nemlenip gelip duranlar bardır. Ýanky rejime hyzmat edip duranlar bardır. Ya edip ýörenler, edip gelenler garas. Hemmeňiziň hem ýanky çağalaryňyzyň soňu ana şunuň ýaly kösençli bolup galjakdyr. Problemanyň içinde galjakdyr. Şu ýurdu düzeltip şu sistemany ýykmasak hemmemizin geleceği şunun ýaly bolady. Tapawdy ýok siz rejimiň tarapdary bolun, bolmaň. Hemmeňizinki şunun ýaly boljagy aýdyn görünüp duran da. Yine de diýer ki ýanky ildeşimiz arkadama yüzlenýän dedi. Mekirlik eme dedi pakyrjyk. Şu taýda da soň seredin yine de prezident diyen bir urwini şu nemeni ýanky nemediler al vezipeni bir şeýle bir yere düşürüpdiler de prezident vezipesinde başka şahsiýetler ken başka esen yurtlarda yani prezident var da ama prezidenti ýanky jaý meselesini getirip garşdyrylmaýar da elbette bizlerde prezident bilýäňiz kukladyr Putin'in kuklasy emesem esasy ünsüňizi çekmek isleýänerim. Hazır prezidente gepleseň jenaýat zat dediler sebep onu kemsitmek bolmaýdy zat diýilerde. Siz şu jaý meselesinde onu ortaya sokup bir ondan soň yoldaki gaýşniklar pul aljak olsa hem ýokardan buyruk var ýene bir zatlar diýip şonuň adyny ulanadylar. Şu taýda siz kemsidip özüňizler ýanky kemsidip jenaýat edeňiz ýoklarmy diýesim geldi. Elbette men olaryň tarabyny alam ýok da. Ne zat edesim gelen ýerleri şo ýerleri. Şulara aýdyn dedim. Doğru. Şol ikisinden meselesi neticede
bir zadyň netijesi. Ýurtda kanunsuzlyk, ýani hukukyň ýokdugyny, hukuky döwlet ýok diýip aýdýar. Näýanky Arslan kardeşim aýdyp geçdi. Prezident ýa-da arkada diýip Gurbanuly Berdimuhammedow izlenýärler. Şol adam awtobus alyp beripmişin, traktor alyp beripmişin. Ondan daýat alyp beripmişin. Mahtumlyň heykelini dikenmişin. Onuň aýlygy näçe bolýar-da onuň ýaldatlary maliýeti işdelep getdi. Ýene halkyň pulası öňür prezident ýa mejlisiň başlygy bolýar. Onuň bellice bir aýlygy bar. Nädip o zatlar edip ýa. Ýaşulynyň buýrugy diýilýän söz bolsa, diýme o taýda kanun ýoklugyny görkezýär. Hukukyň ýüpeter ýokdugyny, hukuk döwletiň ýokdugyny, ýani biriniň islegi ýaşuly bir adamyň karary. Oturdy, bir zat istedi. Ýatdy, elesine bir zat geldi istedi. Diýmek ol, sultanlyk diýem ýa, şahlyk bolýar. Şonuň ýaly düzgün bar diýmek bolýar-da ýurdun içinde. Bizim ýurdumyzda Türkmenistana siyasi özgörüşme gerek, siyasi rewolýusiýa gerek. Siyasi rewolýusiýa bolan soň belki reformalara ýandan getirmek. Toprak özümüzünki bolmaly. Öz toprağımızı kärende alyp oňa da isläni ekip bilmejek bolsak, ýurda bähwitli bolan ekinler ekip eksport edip bilmejek bolsak, nähili hukuky döwlet bolýar ol, bir tarap diýerler, garaşsyz diýer. Kimden garaşsyz olduk. Şöyle kardeşler, wagtymda ma bir näme bolupdyr, açık diýjeňiz ýok bolsa, berse. Arslan buyur. Bartı son sözü bizatlar aydasım elinde. Yankı siz hem köp reformalar aydıp geçtiğinizde şu yer su reforması açığınız yalı geçirilen olsa Türkmenistan'da şunun yalı halkımız şu demeye hala düşmüttü. Önemken bu hakta gepleşiklerim boldu illeşler. Neme? Şimdi esası bir açacak ortan yerim. Köp yurdumuzda maşgallar yani şu cahil sebepli maşgallar bozuldu da dine yani şu döredilen problemanın yüzünden neçe çağalar yine mehrinden ata mehrinden uzaklaşıp bu maşgallar bozulup garaz çağalar ortada sergazdan oldular da yani şu meselelere illeşler haçan yurdumuz düzedip tez Türkmenistan Cumhuriyeti diyen vaktimiz şu meseleler ortadan kalıyor. Ondan sonra köp mesela gelineceler var. İlleşlerimiz diyerde palanca cahis alıptır, palanca beydiptir, eğdiptir, palanca aylığı doldur tapamış, palancanınki doldur getiriyormuş aylık, şunu yal deyip şunu yal zatlar bilen yankı yoldaşınızın yüreğini kızdırmanı demek isteyen de belki sizin yoldaşınız şunun yalakalıklı rejimde, satkınlıklı bir dövürde işlep bilen derler. Bir adalatlı kanun, hukuk hem mezat olsa hem mezadam edip bilen birisidir diyecek olaman da yankı has problemanı çuңlaştırıp maşkalarınızdan bolup göremen yani bizimki yalda. Mesela çıkıp kaçtık 7 yıldır dışarıda yankı maşkalarınızdan gönlünüz soğumasın. Teze Türkmenistan kurulan son teze teknolojide öndürülen materyaller var da şolar bilen cahis alınsa özüm 2 etaj olsun 3 etaj olsun bir ayın içine kalman öyüňiz diklep bilýäňiz yankı jaylar özüm 1000 ýyllyk garantisi bilen salınıp bolunadyr onu yankı bir hasta bir neme bir materyallardan salıp bilýäňiz jaýyňyzy
Elbette häzirki salotan jaýlardan ýanky 100 ýyllyk bir ömrü bar da. Köp uzağa hem çekmedi. Şonuň üçin zat etmeňler bu meseleleri bir yurt meselesini düzelim. Soň öý meselesi çözüler, avtomatik ortadan galdyrılar. Hiç zat galmady, bolmanýaly bolady. Şonuň üçin maşgalaňyzy saklajak bolunlar. Häzirki rejimiň ýalakalary ýanky aýlyklaryny maktaş odurandyr ýurdun daşyna çykarmak üçin. Şolaram bilkastlaý ne dediler şo işleri. Şu oýunlara gelmeňde palança palan aýlyk alýarmyş, eýdýärmiş, beýdýärmiş diýip. O alsın sıkıntı yok emma bizimki maşgalaňyzdan bolmaň diýjek bolýanda. Şo zatlara bir dikkat edin. Tez Türkmenistanda bu zatlar galmady. Sağ olun, biraz uzunam boldu. Bolýar. Arahat kardeş buyur. Merdan kardeş yani aylık günlük vardı aýtdyňda. Aylık arkada soğudy. Birden arkada padarka sep üy berýär, maşin berýär diýen. Türkmenistanna öz aýlygy bilen iň aşaky işgardan täşe ministre çenni hasaplap gör. Öz aýlygy bilen, golçakman aýlygy bilen geçirme ihtimali ýokdur. Geçen ýaşap bilmez. Türkmenistan'ın öz aýlygyna ýaşap bilme şertleri ýokdur. Prezidentin bolsun, ministrin bolsun ýaşap bilmeýär. Bunam bilip diýerler. Şol para alsın, uğurluk etsin, haramhorluk etsin diýip ýürütilip bilip edilen zatlar. Türkmenistan'ı işleýän bir adam öz aýlygy bilen ýaşap bilme şansy ýokdur. Vatandaşlar. Sağ olun. Bolýar. Unda yurt kardeşler, yurttaşlar bilen sağ olun. Mular wagtymyz geçen. Sağ oturun. Görüşelim. Sağ olun Merdan kardeş. Görüşürüz ýene-de. Sağ olun illeşler dinleýäniz için, sağ olun çağıranızlar için. Sağ olun illeşler. Ýene-de görüşelim.